10-njy iýulda Aşgabat şäherinde ýerleşen döwlet azyk harit dukanlaryna ýeti çörek gutçulugy emele geldi. Bu barada Azatlyk radiosynyň paýtagtly habarçysy anonim şertlerde habar berýär. Ol anny günörtan sagat 11 üçin Aşgabatyň azyk harit şolsany çörek satylýan döwlet eýetçiligindäki ençeme dukanlaryna aýlandy. Ýöne çörek tapmady. Bugün ýerdenden bäri döwlet dukanlaryna çörek getirmediler. Satyjylar çörek dawodyny elektrik togunyň öçenligini, şol sebäpden çöregiň getirilmänligini aýdýarlar diýip habarçy habar berdi. Aşgabatda çörek pişirilýän kärhana köni Howa mendiliniň ýerleşýän etrawyna Atamrat Niýazow köçesiniň ugruny ýerleşýär. Bu köçäniň ugruny ýyl arasyna un dawody adlandyrylýan Aşgabatyň gally önümleri kärhanasy ýerleşýär. Habarçy 9-njy ýyldan 10-njy ýyla geçilen ýeje çörek bulky önümleri pişirilýän kärhanada elektrik togunyň öçenligini, şol sebäpden döwlet dukanlaryna çörek üpjünçiligine bökdünçlük dörenligini habar berýär. Adatçy ýerden sagat 8 çen nähli döwlet dukanlaryna çörek paýlanýar. 20-25 minutyň dowamyna ýaşaýjylar çörekleri satyn alyp oturýarlar. Şondan soň çörek satyn almak mümkin näl diýip habarçy aýtdy. Onuň maglumatlaryna görä ençeme ýaşaýjy Aşgabatyň çörek bulky önümleri kärhanasynda beşirilýän çöregiň hilinden şikaýet edýär. Ýöne onuň el ýeterli bahasy ýylatyň bu önümlere bolan islegini artdyrýar. Buhan kanyň arzan görnüşiniň hili yaramaz. Ýöne onuň bahasy 60 teňe diýip habarçy aýtdy. Türkmenistanyň 3 ýyldan gowrak wagt bäri dowam edýän ykdysady krizisiň dowamyna ýurtda döwlet eýetçiligindäki dukanlar bilen hususy eýetçilikdäki dukanlaryň bahalarynyň arasyna uly ara tapawut emele geldi. Aşgabatda ýaşaýjylaryň sözlerine görä döwlet dukanlaryna bahalar ýeterli. Ýöne azyk harit gyt we olary satyn almak üçin ýergiderli nowatlar döreýär. Hususy sowdada harit bol, ýöne ol ýerdäki aşa gymmatçylyk adat raýatlary döwlet dukanlarynyň öňünde nowaty durmagy mejbur edýär. Döwlet media we medeniýet serişdeleri raýatlaryň azyk üpjünçiligi bilen bagly ýüzbeýiz bolýan günnelik kynçylyklary barada habar bermeýär. Muňa derek döwlet telewizionyasy bagtyarlyk we berkararlyk döwründe ýurtda döredilen aýdylýan azyk bolçulugy barada video reportajlary gije günni efire berýär. Türkmen hökümeti bu ýyl buğday plan borçnamasynyň artykmajy bilen ýerine ýetirilendigini 1.400.000 tonnadan gowrak galla hasylynyň ýygnalandygyny habar berýär. Muňa garamazdan ýurtda çörek üpjünçiliginiň ýawygorly ýagdaýy saklanyp galýar. Türkmenistanda dowam edýän maliýe ýetmezçiliginiň arasynda Lebap vilayatynyňky ençeme edara kärhanadan nalt puly ýygnamak işleri Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleriniň jogapkärçiligine berildi. Lebapyň tas ähli ýanyň çuýýan beketlerinde, döwlet dukanlarynda, çörek pişirýän kärhanalarda we mesjitlerde pul salynýan gutularyň jogapkärçiligine indi Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleri seredýär. Olar edil şol pullaryň garawyly ýaly iş wagtynda şol edaralarda oturýarlar. Bu ýagda 20 gün bäri dowam edýär diýip gizlenlik şertinde söhbetdeş bolan Lewaply çeşmämiz ýanyç goýýan beketleriň işgärlerine salgylanyp 9-njy iýulda gürrüň berdi. Agdalýan işgärler munyň sebäpleriniň vilayatda maliýe ýetmezçiliginiň ýitileşmegi, bankomatlarda nagt pul tapdyrmazlygy bilen baglanyşyklydygyny aýdýarlar. Häzirki wagtda bu işi Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleriniň jogapkärçiligine bermek arkaly bankomatlardaky nagt pul ýetmezçiligini aradan aýyrmak maksat edinilýär diýip ýanyç goýýan bekediň işgäri çeşmämize gürrüň berdi. Onuň sözüne görä mundan öň ýanyç goýýan beketleriň, döwlet dukanlarynyň, çörek pişirýän kärhanalaryň we mesjitleriň işgärleri üýşen pullary özleri inkasatora ýagny bankyň pul watna diýen işgärine tapşyrýardylar. Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgärleri nagt pul girdeji düşümini bellige alyp nagt pul 5.000 manada ýetse özleri inkasatory çagyrýarlar we pulu olara gowşurýarlar. Sebäbi olar ýygym kasasyna nagt pulun gelmegi adalandyğı üçin indi agdalýan iş ýerleriniň işgärlerine ynanmaýarlar diýip ýanyç goýýan bekediň işgäri aýtdy. Şeýle-de çeşmämiz vilayatyň bankomatlarynda nagt pul tapdyrmaýan mahaly ýanyç goýýan beketleriň we döwlet dukanlarynyň käbiriniň ilata bank kartlarynaky puly nagtlaşdyryp bermegi hödürleýändigini hem aýtdy. Ýöne olar bu hyzmat üçin nagtlaşdyrylan pulun azyndan 25%-ni alyp galýarlar. Häzir ýanyç goýýan beketlerde we döwlet dukanlarynda
ýylynda kartlardaky 200 manady natlaşdyryp beren üçin 50 manat tölegi alyp galýarlar. Fara etrawyndaky käbir dukanlar bu hyzmat üçin 60 manat talap edýärler. Dermanhanalarda terminal sowdasy ýokdugy, ýagny kartlar bilen töläp bolmaýandygy üçin adamlaryň köpüsi natlaşdyrylýan pulun 30%-ni hem tölemäge alaşsyz razy bolýar diýip çeşmämiz aýtdy. Adatlyk radiosu baýdylanlar barada Lebap vilayet häkimliginden we Milli Howpsuzlyk ministrliginiň Türkmenawatdaky edarasyndan kommentari alyp bilmedi. Bu aralykda Adatlygyň ahyldaky habarçysy Gypçakda yerleşýän döwlet eýçiligindäki jinsi kompleksiniň işgärleriniň aýlyklarynyň 9-njy iýulda bank kartlaryna geçirilendigini, ýöne onu natlaşdyrmagyň uly görgüdigini habar berýär. Şu gün işden soň banklardaky bankomatlaryň her biriniň öňünde 20den gowrak adam nowata durdy. Ýöne diňe 5 adam kartyndan pul natlaşdyryp bildi. Şondan soň bank işgärleri adamlara ertir gelmegi tawşyrdy diýip gizlilik şertinde söhbetdeş bolan habarçy 9-njy iýulda gurrun berdi. Onuň sözüne görä bu kompleksde tam süpürjü bolup işleýän bir adamyň aýlygy 860 manada barabar bolup bu dollaryň resmi kursunda 245 garabadaryň narhynda 36 dollara deňdir. İşgärler ujypsyzca aýlyklarymyzy hem öz wagtyndan atlaşdyryp bilmeýär diýip zeýrenýärler diýip habarçy aýtdy. Adatlyk radiosu bu barada agdalýan kompleksden kommentari alyp bilmedi. Adatlygyň Mary vilayatynyň Baýramaly şäherine habarçysy hem 10-njy iýulda bankomatlaryň öňünde 300 çemesi adamyň nowata durandygyny, käte olaryň öz aralarynda uruşýandygyny habar berdi. Türkmenistanda soňky 2 ýyldan gowrak wagt bäri bahasy durnukly saklanan çilim iýun aýyndan bäri gymmatlap başlady. Bu barada Adatlyk radiosynyň habarçylary anonim şertlerde habar berýärler. Ozal bir däne çilim hususy dukanlarda 2 manatdy. Ýöne geçen aýyň başlaryndan bäri onuň bahasy 3 manada çykdy diýip habarçy Aşgabatdan habar berdi. Onuň maglumatlaryna görä ýurtda ortaça aýlyk 800 000 manat aralygyny we şol sebäpden az girdijili adamlar çilimi gutusy bilen näilde dänelep satyn alýar. Döwlet dukanlaryna çilimin gutusy 30 manat, hususy dukanlarda häzirki wagtda onuň bahasy 60 manat diýip habarçy aýtdy. 10-njy iýulda Adatlyk radiosynyň ikinji habarçysy Aşgabatda soňky wagtlarda çilimin bahasynyň 2 esse gymmatlandygyny tasdiklady. Döwlet dukanlaryna çilimin bahasynyň arzanlygyna garamazdan olardan çilim satyn almak aňsat däl. Sebäbi çilim satýan döwlet dukanlary şäheriň daşyna yerleşýär we olarda da el mydamy eli ýeterli däl diýip habarçy aýtdy. Galy onuň maglumatlaryna görä döwlet dukanlary çilimi çäkli görnüşde her adama 2-5 gutudan satýar. Şu wagtda çilim her ele çäkli görnüşde satylmaýardy. Bularyň ählisi ýaňy ýakyna girdilen çärelerdir diýip habarçy aýtdy. Onuň çilim çekýän ençeme raýatlara salgylanyp habar bermegine görä käbir adamlar soňky çilim çäklendirmelerini ýurtda dowam edýän ykdysady krizis bilen düşündirýär. Beýlekler bolsa bu çäreleri pandemiýa sebäpli serhetleriň ýapylmagyna ýorýar. Ýöne meniň pikirimçe ýurtda çilim sowdasynyň çäklendirilmeginiň sebäbi bütün dünýä saglyk guramasynyň hünärmenleriniň Türkmenistana edýän sapary bilen baglanşykly diýen garaýyş has dogry diýip ozalky sowda resmisi Adatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Çilimin muňa näme daxyly bar diýip soraýansyňyz diýip ol soragly ýüzlendi. Şu wagtda çenli Türkmenistana çilim keşligiň azlygy öňe sürildi. Ýurtda çilim çekýän adamlaryň statistikasy 5-8% aralygyny görkezildi. Inne häkimetler awraýy elden bermejek bolup çilim ýok, çilim keş ýok diýene häňne öz beren statistikalarny dogry ýal edip görkezjek bolýarlar diýip öňkü sowda resmisi Adatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşlükde aýtdy. Bütün dünýä saglyk guramasynyň maglumatlaryna görä Türkmenistanda her 12 adamdan bir adam çilim çekýär. Bu ilatyň 8%-ni deňelýär. Finçiler bu sanlaryň hakykata gawat gelmeýändigini aýdýarlar. 2014-nji ýylda bütün dünýä saglyk guramasynyň şol wagtky baş direktory Margaret Chan prezident Gurbanuly Berdimuhammedowy Türkmenistana temmäki önümlerinden saplamakda bitiren işler üçin guramanyň ýörüýte sertifikaty bilen sylaglady. Käbir halkara guramalary şol sanly hukuk toporlary Türkmen hökümetiniň äşkär edýän statistika sanlarynyň ygtybarlylygyny sorag astyna alýar. Beýlik tarapdan ýurtda çilimin sowdasynyň çäklendirilmegi çilim keşleri täze bir enlik bilen tanıştırdy. Adatlygyň habarçylarynyň sözlerine görä onuň gymmat bahasy hemde sowdasynyň çäklendirilmegi çilim çekýän adamlary temmäki dolap çekmäge mejbur edýär. Saglyk hünärmenleri munyň çilimden has ýanydygyny aýdýarlar. Habarçymyz häkimetleriň ýurtda temmäki sürüp ýetişdirýän adamlara agyr jogapkärçilige çekýändigini habar berýär. Ýöne şol bir wagtyň özünde ol gizlin temmäki sürüp ýetişdirýän we onuň sowdasy bilen meşgullanýan käbir adamlary häkimetleriň howandarlyk edýändigini
we şol sebäpden olaryň ýolunyň açykdygyny habar berýär. Halkara saglyk hünärmenleri temmäki önümleriniň şol sany çilimiň adam saglygyna ziýan ýetirýändigini, olaryň ýürek damar kesellerine we dem alış ýollaryny durly kesellere ýol açýanyny tasdikleýärler.